Salam el hurmatly adamlar. Garaşsyz bagy bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşmege başlaýas. Mara welaýatyna iş saparyna bolýan hurmatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow şogun saparyň jemlerine bagyşlanan iş maslahatyna geçirdi. Hormatly prezidentimizin Mara welaýatyna iş saparynyň jemlerine bagyşlap geçiren maslahatyny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýalňyş energetika toplumyna gözegçilik edýän ornatary Abdurrahmanow, neft gaz senagaty edaralarynyň şeýle-de ýalňyş energetika toplumynyň Mara welaýaty boýunça ogurdaş düzümleriniň ýolbaşçylary, Mara welaýatynyň häkimi gatnaşdylar. İş maslahatynyň dowamyny ýurdumyzyň neft gaz senagatyny mundan beýlegem ösürmegiň, Mara welaýatyna bar bolan känlerde gazyň çykaryşyny artdyrmagyň, şeýle-de Türkmenistanyň dünýäň energetika bazarlaryna eýilýän ornuny pugtalandyrmagyň meselelerini garaldy. Milli liderimiz dünýäň öňdewarjy we iri energetika döwletleriniň hatarynda durýan ýurdumyzda ykdysadyýetyň beýleki pugdaklary bilen birlikde neft gaz pugdagynyň ösürilmegini, oňa häzirki zamanyň özüň tejribesiniň, ilmiň gazananlarynyň işeň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýänligini belledi we ogurdaş düzümleň ýolbaşçylarynyň hasabatlaryny dinledi. İlki bilen Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň başlygy Roziyew 2022-2023-nji ýyllar üçin niýetlenen iş meýilnamasyna kesgitlenen gözipeleri ýerine ýetirmeň orlary, ýurdumyzyň dürli kunjaklaryny alınıp barlayan geologiya gözlegi işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Şeýle dol ýurdumyzda geofizika we geologiya gözlegi işlerini ösürmek ugrunda döwletimiz tarapyndan berilýän gollaglar üçin milli liderimize hoşallyk bildirdi. We öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugrunda zerur bolan tagallalaň ediljekdigine ynanyrdy. Döwlet başdanmagy bu orada ilmiň gazananlarynyň netijeli özleşdirilmegine möhüm ornuň değişikligini belläp, ýola goýulan hyzmatlaryň ilmi taýdan esaslandyrylmalygyna ünsekdi. Soňra Türkmen Gaz Döwlet Konserniň ýolbaşçysy Amanow ýurdumyzyň dürli kunjaklaryna bar bolan gaz känlerini döwre waplaşdyrmak, täze ýüze çykarylan känleri senagat taýdan özleşdirmek, dünýäde ekologiýa taýdan iň arasda gaz hökmüne ikrar edilen mawy ýangyzyň eksport orlaryny artdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada hasabat berdi. Şeýle-de ol pugdakda gaýtadan işleýän senagatyň ösürilmegi ugrunda ýygyderli tagalla edýän üçin döwlet başdanmagy hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimizi döwre waplaşdyrmak we ösürmek, sanly ulgama geçirmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçiliklerini döretmek ugrunda giňerimli maksatnamalaryň durmuşa geçirilýänligini aýdyp, amala aşyrylýan özgertmeleň gyzyklanma bildirýän ýurtlar bilen özara bähbitli hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin oňy mümkinçilikleri açýanlygyny belledi. Soňra vice-premier Abdurrahmanow ýurdumyzda neft gaz senagatyny ösürmek boýunça ägirt uly maý goýum serişdeleriniň gönükdirilýänligini belledi. Şeýle-de vice-premier döwlet başdarmynyň tapşyryklaryna laýyklykda ýalňyş energetika toplumynyň ähli düzümlerini, ekologiýa ýagdaýyny, işleň howpsuzlyk derejesinde möhüm üns berilýänligini nykdady. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda neft gaz toplumyna köp mukdarda maý goýumlaryny gönükdirilýänligini, şol serişdeleriň pugdagy ösürmekde, neft gaz kärhanalaryny zerur enzamlar bilen üpçün etmekde, geologiýa gözleg, burow, täze känleri senagat taýdan özleşdirmekde aýratyn ähmiýetliligine ünsekdi. Şeýlelikde halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek arkaly giňerimli taslamalar durmuşa geçirilýär. Şoň bilen baglykda neft gaz känlerinde ýerine ýetirilýän işleň howpsuzlyk derejesi hemişe üns merkezinde saklanmalydyr diýip döwlet başdanmagy belledi we bu wagtda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Hasabatlarda tebii gazyň çykaryşynyň meşörlerini artdyrmak, bar bolan goýulan önüm merjiligini ýokarlandyrmak hemde häzirki zamanyň täze tehnologiýalaryny ulanmak arkaly täze känleri özleşdirmek boýunça talaba laýyk işleň alınıp barylýanlygy barada maglumatlar berildi. Şol wagtyň özünde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen alınıp barylýan işleriň ýagdaýy, bilelikdäki maýa goýum taslamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmek, galkynç gaz känini özleşdirmegiň esasy ugrulary barada aýdyldy. Şoň bilen baglykda neft gaz ýataklarynyň öndürjiligini ýokarlandyrmak, geljegi uly täze uglevodorod känlerini gözläp tapmak we ýüze çykarmak, olary ilmi esasy özleşdirmegiň hasabyna gazylyp alynýan tebii serişdeleň mukdaryny artdyrmak, hemde önümçiligi sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen bagly wezipeler üstünlikli ýerine ýetirilýär. Şol bir wagtyň özünde Mähriban watanymyzyň dürli kunjaklaryny, geofizika barlyklary we düýpli barlyk gözleg burow işlerini geçirmek boýunça döwlet başdarmynyň tapşyrygyna laýyklykda alınıp barylýan işler barada da hasabat berildi. Nefte we gaza bay gorlary bolan goýulary senagat taýdan özleşdirmek maksady bilen meýdançalarda sanly ulgamy ulanmak arkaly degişli barlyk işler alınıp barylýar. Mundan başga-da neft gaz senagatyna maý goýum serişdelerini çekmek, bu urda öňdewarjy hasaplanylýan halkara tejribesini işen öwrenmek,
täzeçel usullary ýygyderli ulanmak hemde ordaş hyzmatlary ýerine ýetirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şoň bilen birlikde hereket edýän guýulary düýpli awatlamagyň hemde häzirki zaman ylmanyň gazananlaryny ornaşdyrmagyň hasabyna pudoň önümçilik kuwatlyklar artdyrylýar. Bu bolsa önümçilik bilen bir hatarda gaýtadan işleýän senagatyň sadlaşykly ösüşini üpçün edýär. Häzirki döwürde tebigy gazyň ägirt uly gorlaryna eýe bolan galkynyş känini mawy ýalgyzy çykarmak, gaýtadan işlemek we iýermek boýunça ýaýbanlandyrylan işler toplumlaryň esasy alınıp barylýar. Ýurdumyzda ykdysadyýety diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, oňa innowasion häsiýet bermek, newitga senagatyna sanly ulgamy işleňleşdirmek boýunça giňerimli özgertmeler amala asyrylýar. Bu bolsa guýulyň önüm merjiligini ýokarlandyrmak bilen bir hatarda galkynyş gaz känini alınıp barylýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagyny şertlendirýär. Şol wagtyň özünde ýalňyş energetika toplumyny milli liderimiziň parasatly ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän özgertmeler dünýäň islenli gylyklanma bildirýän ýurtlary, ýeri neft gaz kompaniýalary bilen özara bähbitli hyzmatlaşyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine giň ýol açýar. Bu bolsa milli ykdysadyýetimiziň esaslarynyň biri bolan neft gaz senagatyna alınıp barylýan işleň gerimini giňeltmek, pudogy düýpli ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Tebigi gazy gaýtadan işlemek, oň daşar ýurtlara iýerilýän möçürlerini artdyrmak bilen baglanyşykly meseleleň oňun çözülmeginiň milli ykdysadyýetimizi kuwatlandyrmak bilen bir hatarda halkara hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýete eýe bolmagyny üpçün edýändigini belläp, hormatly prezidentimiz bu orada alınıp barylýan işleň häzirki zamanyň özün tejribesine we ilmiň ýokary gazananlaryna kybap gelmeligine ünsekdi. Bu orada durmuşa geçirilýän çäreler täzeçil tehnologiýalary esaslanmalydyr diýip döwlet başdanymyz bellidi we bu babatda degişli ýol başçylary bir näse anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz bu baradaky gurrun dowam edip, neft gaz senagatyna degişli kärhanalarda işleň gurulşynyň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmegi urunna zerur tagallalaň edilmeligini aýtdy. Şoň bilen baglykda degişli düzümleň işini döwre waplaşdyrmak, pudogyň işgärleriniň öndürjülükli iş urunna zerur şertleri döretmek ýurdumyzda alınıp barylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlary bolup durýar. Hormatly prezidentimiz bu orada öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmegine, ören jogapkärlik we hemme taraplaryň esasy çemeleşilmeligine ünsekdi. Şeýle-de döwlet başdanymyz geçirilýän geologiýa gözlegi işleriniň depkinlerini hasam güýçlendirmegi, aýratynam neftiň we gazyň gorlaryny gözlemäge we ýüze çykarmagy, täze neft gaz känlerini açmaga gönükdirilen toplumlaryň işleri saltlandyrmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz neft gaz pudogy üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak, ilmi tejribe işlerini geçirmek boýunça häzirki zaman aragatnaşyk ulgamlaryny, sanly tehnologiýalar ulanmak arkaly dünýäň awraýly ilim bilim edaralary bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine ünsekdi. Ýalňyş energetika toplumynyň şol sanyna geologiýa gözlegi edaralarynyň maddi enzamlaryň bünyady berkidilmelidir. Önümçilik desgalaryna zerur bolan döwre waplaşdyryş işleri geçirilmelidir. Täze taslamalyň amala asyrylmagyna maýa goýumlaryny çekmek boýunça anyk teklipler taýýarlanmalydyr diýip döwlet başdanymyz bellidi. Soňra milli liderimiz Marw welaýatynyň häkimine söz berdi. Häkim ilki bilen täze ýylyň başynda iş saparyny Marw welaýatynyň başlandygy hemde oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen tanşandygy, arkada prezidentimiziň sakawatly adamynyň nur bereket bilen utgaşýanlygy üçin milli liderimize Marw welaýatynyň tutuş ilatynyň adyndan hoşallyk bildirdi. Şeýle-de häkim döwlet başdanymyzyň tapşyryklaryndan ogur alyp, welaýatda paxtadan alynýan hazylyň mukdaryny artdyrmak arkaly gowy ekilýän meýdany azaltmagyň hasabyny, ol ýerlerde yer almaň, gök we bakça ekinleriniň ösdürip ýetiştirilmeginiň meýilleşdirilýändigini aýtdy. Şoň bilen baglykda welaýatda ösdürilýän gök we bakça ekinleriniň önümçiligi, mallarçylyk önümleriniň möçürleri artdyrylýar. Häkim sözüniň ahyryna sebitiň durmuş ykdysady taýdan ösdürilmegi, halkyň hal ýagdaýynyň gowlandyrylmagynyň, mallarçylykda, aýratynap dowurdarçylykda işleýänleň iş şertleriniň ýygyderli ýokarlandyrylmagy ugruna döwlet derejesinde alada edýänligi üçin arkada prezidentimize ýene bir gezek hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz sebitleri ösdürmek boýunça kabul edilýän maksatnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna döwletimiziň hemişe alada etjekdigini aýtdy. Soňra döwlet başdanymyz bu ýerden Dikusorda Lewap welaýatynyň çägine ýerleşýän Malay gaz känine tarap urady. Döwlet başdanymyz uçuşyň dowamyny Türkmen topragynyň azaýyplyklaryny, fähra giňişliklerini synlady. Dogorlar üçin amatly öýre meýdanlary hasaplanýan Garagum fähratynyň gyşky pursatlaryna özgörüşli täsinlik duýulýar. Aýratynam fähra giňişligi süňgen ýagan ýagşdan soň hasam gözel görnýär. Asmandan ine nur berekediň ýylyň bu pasyny ekrançylyk meýdanlary üçin hasam ýakymlydygyny bellemeli. Ýaşyl maýtal meýdanlaryň görnüşi insan kalbyna ýakymly täsir edýär.
giň sähranyň jümmüşlerini häzirki zaman önümçilik kärhanasynyň emele gelmegi ýurdumyzda arkada prezidentimiziň ýol başçylygynda beýik işleň bitirilýändiginiň aýdyň nyşany bolup görnýär. Biraz wagtdan milli liderimiziň diksori Lewap welaýatyna ýerleşýän Malay gaz käniniň ýanyna meýdança goňdy. Hormatly prezidentimiz bu ýerde ýurdumyzda neft gaz senatyny 2030-njy ýyla senli ösürmek maksatnamasynda ketgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek, Malay gaz känini döwrewaplaşdyrmak, oň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak bilen bagly meseleler boýunça maslahat geçirdi. Onu ilki bilen Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Almybarlyk TV Gaz Institutynyň direktori bu ýerde görkezilýän taslamalaryň we çyzgylaryň üstü bilen TV gaz känleriniň önüm berjiligini artdyrmak, täze guýulary özleşdirmek we ýüze çykarmak boýunça alınıp barylýan almybarlyk işler we olaryň netijeleri barada hatabat berdi. Belenişi ýaly Mar welaýatynyň Günorta Malay çägindäki täze ýüze çykarylan kän meýdançasynda TV gazyň gorlarynyň, şeýlede Demirgazyk Derguş meýdançasynda TV gazyň 30 milliard kub metr möçberde bardygy saklanýar. Şeýlede Türkmen topragynyň gümmel gatlygyndan alınýan TV gaz ýokary halkara görkezjilerine laýyk gelýän. Dünýäde ekologiýa taýdan iň arasda gaz hökmüne ikrar edildi. Bu bolsa dünýä wagdarlaryna Türkmen TV gazyna bolan gyzyklanmalyň ýokarylanmagyny şertlendirýär. Milli liderimiz täze ýüze çykarylan gaz känleriniň fenaga taýdan özleşdirilmegi netijesinde diňe iki meýdançaň möçberleri arkaly ýurdumyzyň gaz gorlarynyň mukdarynyň 126 milliard kub metr artmagynyň goňçly ýagdaýdygyny belledi. Milli liderimiz Türkmen topragynyň bereketi hataplanýan TV gazyň gaýtadan işlenilmegi netijesinde ondan hojalyk we gurulşy haritlarynyň köp görünüşleriniň önümçiligini giňden ulanylýanlygyny belledi. TV gazyň alynýan polietilen, polipropilen dürli görünüşli önümleri taýýarlamakda haly we dokma önümçiligini, şeýlede ekologiýa taýdan arasda avtolog ýangyrjynyň önümçiligini giňden ulanylýanlygyny nazar alanda, Türkmen TV gazynyň ören gymmatly hem fenagat önümçiligini ähmiýetli çygmal bolup durýanlygyny görkezýär. Soňra Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň başlygy öz gedeginde ýol başçylyk edýän düzümlerini alınıp barylýan işleň ýagdaýy, hususan ýurdumyzyň dürli kunjeklerini geofizika we geologiýa gözlegi işleriniň ýerine ýetirilýär hem-de olaryň netijeligi barada hatabat berdi. Şoň bilen birlikde korporasiýanyň işini kämilleşdirmek, oňa häzirki zamanyň ösen tejribelerini ornaşdyrmak meselesine mühim ähmiýet berilýär. Döwlet başdanmagy pudoň işlerini döwrüň talabyna laýyk derejede guramagyň, işgärliň hünär derejelerini ýokarylandyrmagyň wajypdygyny belläp, burada yerli hünärmenliň ýerine ýetirýän işleriniň gerimini giňeltmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şoň bilen baglykda ilmi açyşlaryň höwetlendirilmegine mühim ähmiýet berilmelidir. Soňra Türkmen Gaz Döwlet Konserniň başlygynyň hazagat berýär ýaly. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dürli kunjeklerini, şol sanyna Marhem Delewap welaýatlarynyň çäklerini, täze ýüze çykarylan känleri fenaga taýdan özleşdirmek işleri batly depkinlerde dowam edýär. Türkmen Gaz Döwlet Konserniň başlygy bu işleri yerli hünärmenliň alyp barmaklary, olaň hünär taýdan kämilleşmekleri orunda döwlet derejesinde ähli zerur şertleň döredilýänligi üçin arkada prezidentimize hoşallyk bildirdi. Döwlet başdanmagy milli baýlyklarymyz bolan mawy ýangyrjy çykarmak, haritlik derejesine getirmek we sarp edijileri getirmek boýunça Türkmen hünärmenleriniň mundan beýlägem tutan ýerli zähmet çeksekliklerine ynam bildirdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Abdurrahmanow neft gaz senagatyny ösürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini alınıp barylýan işler barada hatabat berdi. Şeýlede vice-premier ýalňyş energetika toplumuna alınıp barylýan işleri ýygyderli gödegçilikde saklaýanlygy hem-de pudogyň işiniň ilerledilmegi orunda alady diýenligi üçin milli liderimize toplumyň ähli işgärleriniň adyndan sag bolsun aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň öňünde 3 wezipäniň durýanlygyny, olaň neft gaz pudogyny senagatlaşdyrmakdan, içerki sarp edijileri degişli önüm bilen üpçün etmekden hem-de pudogyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmakdan ibaratdygyna ünsüz çekdi. Şoň bilen baglykda pudoga häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň ornaşdyrylmagyna, alym mabatda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başdanmagy bellidi we bu babatda degişli ýol başçylary anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz Türkmen topragyna TV gazyň baý gorlarynyň bardygyny, oň adamlaryň awadan durmuşynyň bähwidine ulanylmagynyň ýurdumyzda amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýanlygyny belledi. Şeýlede hormatly prezidentimiz neft gaz känlerine ýerine ýetirilýän işleriň howpsuzlyk derejesiniň hemişe üns merkezinde saklanylmalygyny belledi we bu babatda degişli tawsyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Lewap welaýatyna Malay gaz känine geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, maşgala wadançylygyny, mähriban watanymyzyň güllä ötmeginiň bähwidine alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi.
Soňra döwlet başdanymyz awtologda bu yerden Garagum sährasynyň jümmüşine tarap ýola düşdi. Ýylyň bu pasyna Garagum sährasyna öz bolşuluk bar. Siňin ýagşa edilen sähranyň ösümlik dünýäsinde özüne çekicilik duýulýar. Dünýä çölleriniň arasynda ýokary ekologiýa derejesi bilen tapawutlanýan Garagum sährasyna çöl haýwanlary üçin bolşýaly dogordarçylyk hemde düýdarçylygy ösdürmek üçin zerur bolan amatlyklar bar. Muň özi milli liderimiziň belleşýäli Garagum giňişligini mallarçylygy ösdürmek bilen bir hatyrda ekologiýa syýasatçylygyny ösdürmek mümkinçiligini berkidýär. Hormatly prezidentimiziň ýoluguruna sährada çopanyň süretiniň ýanynda saklandy. Türkmeniň kalbyna çalymdaş giň sähralan giňişliklerini gözüň eglenýän gözellik duýulýar. Çölüň her künjegini sähra alanlary, çylsyrymly ýollary bilen bir bitegi täsinlik dünýäsini emele getirýär. Hormatly prezidentimiziň ýoly giň sährada çopanyň süretiniň ýanynda saklandy. Lewap welaýatynyň Saýed etrabynyň Ýeňiş daýhan birleşiginiň düýe çopany Aýmurat Paşykow Mehriban arkadagymyzy mehirli garşylady. Çopan özüniň düýe bakmakda Garagum sährasynyň amatlyklary barada hormatly prezidentimize gurrun berdi. Hormatly prezidentimiz düýe çopanyň işi, mallarynyň, ör meýdanlarynyň ýagdaýy hemde çopanyň maşgala durmuşy bilen gyzyklandy. Daýhan birleşiginiň düýe çopany arkada prezidentimiziň sağ adamynyň keramaty sähra düşüp ırskal berekede wesenenlik üçin milli liderimize hoşallyk bildirdi. Şeýle dol özüniň kärini usuluna işleýänligini, oň ören bähwetli usullugyny gowunç bilen nygtap ähli O.Hojaniyazow şol sanyny mallarlar üçin döwlet tarapyndan ýeňillikli şertleň döredilýänligini aýratyn belledi we muň üçin döwlet başdanymyza ähli mallarlaryň adyndan hoşallyk bildirdi. Milli liderimiz düýe maly, dünýe maly diýen paýgasly jümleri döreden halkymyzyň düýe malyny aýratyn gadyr goýanlygyny belledi. Döwlet başdanymyz düýe ýöňüniň, süýdüniň, çalynyň hemde agaranyň insan saglygy üçin tenekärdiginiň ilmi esasda suwd edilenligini gurrun berdi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli düýeler taryhyň dowamyny adamlaryň ýakyn sirdaşyna öwürlipdirler. Asyrlyň dowamyny döwürleň we nesilleň ara baglanşygy bolan gadymy ýüpek ýolunyň ogry boýunça gatnan sögda kerwenleriniň kataryna köp sanly düýeler bolupdyr. Çopan arwana tohumynaky düýeleň baş sanyny artdyrmak ugruna edilýän aladan oňy netije berýänligini gowunç bilen nykdy. Şeýle dol düýdarçylykdan döwlet tapandygyny, maşgala gydalary bolup, bagtyar durmuşyň hödürini görüp ýaşaýanlyklaryny uly buýtonç bilen aýtdy. Bagtyar zamany üçin Mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýtdy. O wagt durmuşy näýdi? Gowy hormatly arkadaşlar, şu döwre mekteplerinde daglar baglanma, şu döwre wagt teknikalar bar. Şolemy gowanýarlar, şundaýlap kakyň halal rahmetini, kakyň bir umman usatlyk boldy. Düýe çopan bolmak endi aňladym ben. Kiçiklikden ardy berýän hormatly arkadaşlar, çopan boldum diýip aýrymda betdim. Halipam kakam. Bizimle iş bilen bu lewap mardan geldik ýa-ni günortan. Anla ýa-ni ýygnak kesirdik, ýeti ýende dowam edýär. Halkyň eşi düşünýär. Etmen işimiz akam. Ömrüňizde boldun. İşleňizde başlyk sylyklar ardy berýär hormatly arkadaşlar. Taýda bilen görenim tanzylyny begini. Hormatly arkadaşlar, beýerjigini çägir. Soňra özüňe bir çağızıklama maşallah'a täzil hem mardulyň hasyl bolmagyny bilen hemme nesip bolsa getirdim döwlet getirdim. Mesele barmy bu? Janyňyz sag boldun, ömrüňizde boldun. Hemme daýan birleş tarapdan, etrap taraplaryndan hemme ýa-ni etip durduğunuz hormatly arkadaşlar, ömrüňizde bolsa edýän tagallaryň netijelerini duýup halanda şey rahmet çek. Sizin saýaňyz rahmet çek. Böyle bir şeýle uly bagat hormatly arkadaşlar. Mehriban arkadagymyz soňra düýe süýdünden taýýarlanýan süzmäň aýratynlygy, oň ýokumluluk derejesi bilen gyzyklandy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz çopanyň täze botlan köşekli düýesini görüp, oň höwrüniň köp bolmagyny arzu etdi. Hormatly prezidentimiz asylly käre gol beren çopanyň halal rahmetiniň mundan beýlägem üstünlikleri wesenmegini, oň kesbinden kemal tapmagyny arzu etdi. Dünýäniň iň uly çölleriniň biri bolan Garagum sährasy duruşy bilen täzinlik, oň giňişliklerini öz bolşly ösümlik dünýäsi bar. Ýolugly täzin tebigatyny synlap hormatly prezidentimiz dik soruň ýanyna geldi we Türkmenawa şäherine tarap ugraldy. Hormatly prezident sağ adamy men çopan goşuma düşdi. Şu çopan goşuma gelenliň sebäpli bereket ýagdy, nur ýagdy. Ör meýdanlarymyzda hatam meter öwşün saýdy. Hormatly arkadaşlarymyz çopanlarymyz barda, mallarlarymyz barda ýygyderli ala edip gyzyklan işimize
Howy howasly işlemeye mümkinçilikleri diye bir de döret beren ähli mümkinçilikleri üçin hormatlar kadamyda berk jan saglyk uzak ömür iýiligi wäkitli işlerine ulussunlukları arzu edýän hormatlar kadamy biziň owamyz barada, mahallamyz barada gyzyklandy şugun gelip olam bilen bu ýysyň başymyzy göge getirdi. Bize şaher baýyn berdi. Biziň edýän rahmetimize uly baha berdi. Hormatly prezidentimiz halkyň arkadaky zamanasy ýyly bilen tüýs ýöregimden gutlaýaryn. Täzeliňiz gutly boldun. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adyny täzil münasibetli gelin gutlugy bilen tanış edýäs. Bu gutlugdy şeýle diýilýär. Onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow täze 2022-nji ýyl bilen gutlaýan Xi Jinping Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy. Şogun Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmagynda ebedi dere aýdym saýdyň Jan Watanym Türkmenistan adly maslahat geçerli. Ol hormatly prezidentimiziň döreden Jan Watanym Türkmenistan diýen täze goşgusyna başlandy. Maslahatda medeniýet toplumynyň ýolbaşçylary, görnükli şahyrlar, ýazyjylar, döredjilik toparlary, meşhur aýdymçylar, sungat işgärleri, kompozitorlar, ýokary okul mekdepleriniň habar berişleri işleriniň wekilleri hemde beýlekiler gatnaşdylar. Mälim bolşaly täze 2022-nji ýylyň ýetip gelmegi münasibetli Mehriban arkadamyzyň türkmen halkyna gutlugy bilen ýüllenmegine utgoşly asmanyna peýda bolan müňdürli öwüşgünde feýerwerkleriň ýyldysy, ýyleşlemez mawy ekranyň üstü bilen ajaýyp pursatlaryň şaýady bolurlar. Täze ýylyň garşylanyş pursatlaryna hormatly prezidentimiň maşgaly agdalary bilen agdyberlikde täze ýyly garşylamagy ören täsirli boldy. Şunun bilen baglykda hemmeleriň ýaşy umytlar, nurany arzuwlar bilen söýüp garşylaýan täze ýyl bayramy ýurdumyzyň bagtyar maşgalalarynyň agdyberliginiň aýdyň nişany bolup, insan kalybyny şatlykdan dolurýar. Hormatly prezidentimiň maşgaly agdalary bilen agdyberlikde täze ýyly uly ruhlanetlik bilen garşylaýan pursatlary şatlyk şowkyna wetsenni. Mehriban arkadamynyň agtyklary, özleriniň şatlyklary, täze döredjilikleri we ýakynly pursatlary bilen Mehriban atasyny begenlerdiler. Bu görnüşleriň dawrany dowamyny oňatnyjylara görkezilmegi iňbir ýatda galy pursatlara wetsenni. Çykyş edenler bular barada aýdyp, munyň agdyberligiň beýik nusgasyny görkezýän bagtyar maşgalanyň täzeli uly ruhlanetlik bilen garşylanynyň aýdyň beýanyny öwürlendigini bellädiler. Mälim bolşaly Mehriban arkadamynyň agtygy çeper döredjilik bilen meşgullanyp, özüniň türkmen nepitligi atly suwrat eserini atasyna bu nurana bayramçylyk münasibetli sowgat etdi. Şeýle pursatlar Mehriban arkadamynyň ruhyny belende göterip, bayramçylyk şatlygyny goşalanyrdy. Mundan başga döwlet başçymyz täze ýylyň garşylanýan ajaýyp pursatlaryny ata watanymyzyň ýeten derejesini, rowaçlyklary beslenýän mendillerini wasp edip, täze goşgu döredenligini, ony Jan Watanym Türkmenistan diýip atlandyrandygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiň täze döreden eserini ilki bilen maşgaly agdalaryny okap berdi. Mehriban arkadamyzyň bayramçylyk münasibetli täze döreden goşgusynyň metbuat sahypasyna çap edilmegi ýyleşmegi üçin ajaýyp sowgat öwürli. Çykyş edenler bular barada aýratynlygy tap geçip, hormatly prezidentimiň öňe, diňe öňe, biziň beýik şygarymyz diýen setirleriniň berkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne türkmen halkyna Mehriban arkadamyzyň başdanlygyna giň gerimli işleri dowam etdirmäge çagyryş bolup ýaňlananlygyny bu ýysanç bilen bellädiler. Hemde şowly çykan we watansöýçilik mazmunyny şeýle ajaýyp täze şygyr üçin döwlet başdanlygy tüýsürekden hoşalyk bildirip, ul alkyş sözlerini aýtdylar. Mehriban arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, iýilgün berkbetli, döwlet ähmiýetli tutumly işlerine täze üstünlikleri hemde galamynyň hasa ýiti bolup, mundan meýlekde täsirli, ajaýyp şygyrlar döretmek bilen halkymyzy begende durmagyny arzu etdiler. Döwranyňy rihan kılmışam. Şäheriňi seyran kılmışam. Dany diwanlaryňy ýüze silmişam. Gahrman arkadağım, Mehriban arkadağım. Elim rahatlygyna täsirin kändir. Onu halkam bilýär, hakam bilýändir. Şeýdi we Mehriban ýurt berkändir. Gahrman arkadağım, Mehriban arkadağım. Dörendiğin ayan
atıldadan, yüpekkilik, sapaylık sadadan, bolup bilmez bu dövrünü yad eden kahraman arkadağım, mehriban arkadağım. Bize kahraman arkadağımız şeyle bir ulu mümkünçülükler döredip berýär. Biz haýsy bir iş etsek, haýsy bir aýdym döredeli, saz döredeli, şygyr döredeli, şoň aňarsyna, şoň arkasyna kahraman arkadağımız dur. Yurdumuz parahat, agzybir, asuda, o şu yurdumuzun parahatlygyň bolan ýerine, agzybirligiň bolan ýerine aýdym döredesiň gelýär, saz döredesiň gelýär, şygyr döredesiň gelýär. Hasam bu ýsonlarjy pursatlar kahraman arkadağımyzyň özi biziň hemmämiziň halifamyz bolup dur. Bütün dünýä nusxuluk mektebini görkezýär. Ana şu täzeil akşamyna uly buýsonç bilen, uly höwes bilen bizim kahraman arkadağımyzyň çykyşyna, gutlugyna tomaşa etdik. Arkadağımyz Jan watanım Türkmenistan diýen şygyr bilen, dowamatynyň bir gowy döreden saady bilen biziň gelecek ýylymyzy başlap berdi. Kahraman arkadağımyzyň özi şo taýda Kerimjan saz öğretdim diýip aýdanna, onu çal sazyna diýen sözi diňe meni dälle bütün sazynalar begendirdi. Kerimjan döreden sazyna da şol dostlugum bar, dogonlugum bar, bir ýaşlygym bar, gelecegim bar, ustad, ýene de bir ustad diýesim gelýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýylymyz hemmämize düşümli ýyl bolsun. O her bir medeniýet sunat işgärem tüýs ýürekden, çyn ýürekden watanymyza, arkadagymyza, halkymyza hyzmat etmek her birimize meýesser etsin. Yıl halkın arkadağlı zamanası, ütgeşikdir, mukaddesdir manası, onu halkın mertebesi, namusu, dillerde öwürler, soňsuz tarifa, şan şöhraty bilen girer tariha. Täze ýylla şöhratlanar geljegim, ak ýollardan diňe öňe eňjegim, öňdedmelli, ähli işde ýeňjegim, ötüşlerde bedewleriň bady bar, çünki ýylla arkadagyň ady bar. Doğrudanam arkadagyň zamanasy diýen ady götüren ýyl biziň taryhymyza girecek ýyl bolar. Sebäbi bu ýyl biziň gapymyzdan, biziň bosagamyzdan gujogy bagtdan bagtyarly kerweni ören bay, ören uly baýlyklar bilen şöhratly, sanly seneler bilen, günler bilen, saatlar bilen girdi. Hut şonuň üçinem bu ýylyň dowamyna biziň gazanjak üstünliklerimiz, öňkü ýyllarda gazanan üstünliklerimizden hem has belent şöhratly bolar. Hormatly prezidentimiziň beýik döwlet, eziz ülke, dogduk depe, asly mekan, ählijesi seniň özüň jan watanım Türkmenistan diýişýärli. Bu watanyna dowulmak, bu watanyna ýaşamak, bu watanyna işlemek, bu watanyna döretmek, bu zatlaryň bagtyny biz özümizde her sagatda, her minutda duýýas. Hemde bu biziň ykbalymyzyň, çüwen ykbalymyzyň bize beren peşkeşi bolup durýar. Bu şonuň üçin hormatly prezidentimize mudama alkyş aýdýar. Hormatly prezidentimiziň döreden eserleri biziň her birimiz üçin, biziň halkymyz üçin, dünýäniň halklary üçin ýol görkezýän ýyllyk çelgi bolup durýar. Sebäbi hormatly prezidentimiz her bir eden işini diňe bir türkmen halkynyň bagtyarlygy üçin däl, bütün dünýäniň halklarynyň bagtyarlygy üçin edýär. Bu şonuň üçin hormatly prezidentimiz dünýä tarapyndan ikrar edilen dünýä lideri, biziň milli liderimiz bolup durýar. Şu wagtda biziň
bütün bir yılımızın halkın arkadağlı zamanası adı bilen şöhratlanmayı bizim her birimizin ikbalımızda yattan çıkmayacak fırsat olur. Şeýle çykyşlarda bellenşýäli bagtyarlyk döwrümden halkyň arkadagly zamanasy ýylna uly ruhunetlik bilen gadam basyldy. Mawy ekran arkaly hemmeleriň şaýat bolşýaly mehriban arkadagymyz bu nurana bayramy öz maşgaly agdalary bilen garşylady. Maşgalam başgalam diýen halkymyz bu düşünjäni ähli zatdan öňde goýýar. Çünki jemgyýet halk maşgaladan başlanýar. Maşgalanyň jewitligi, bagtyarlygy ýurdun awadançylygydyr, bagtyarlygydyr. Bellenşýäli insanyň kalbyna döredijilik ilham alsa, ol hemişe täze eserler döredýär. Hormatly prezidentimizem täze ýylyň garşylanýan pursatlaryny ata watanymyzyň ösüşine başlanan ajaýyp şygyryny döredip, oňa jan watanam Türkmenistan niwat berdi. Mehriban arkadamynyň şygyry ilki bilen ýakynlaryna, maşgala agdalaryna okap bermegine de ulumany bar. Çykyşlarda arkada prezidentimiziň bu şygyrynyň owadan kalybynyň aýdymydygy, sazydygy, oň fetirleriniň ýürekleriniň töründen orun alyp, mehr paýlaýanygy gowunç bilen bellenildi. Bellenşýäli hormatly arkadamyz bu täze goşgusynyň sözleriň sağlaşygy, many mazmunyna baglanşygy, şeperligi, ajaýyp watanymyzyň häzirki üsüşli, özgörüşli keşfini gözüň öňünde janlanýar. Onnaqy fetirlerden yetilmeli menziller aýdyň sehraýaly ýaýlalar bolup anynda açylýar. Gowunyň alyslara, geljege ymtylyp, öňe tarap anymly barýar. Çykyş edenler döwlet başçylygymyzyň bu şahyrynyň eziz watanymyz Türkmenistana bagyşlananyny bu ýysançlan bellediler. Şonuň bilen baglyda watanyň ähli zatdan ezizlenip eýgörülýändigi, aýalyp saklanýanygy, hemme ajaýyp sözleriň, pikirleriň watana bagyşlanýanygy dowamly bellenildi. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly bu şahyr hemişelik ýaňlanjak owaz bolup, iýleşleriniň kalbyna müdüýmelik şugla saçar. Serwer seteri ýürekleri bagtyarlyga wetsep, oň baklygyny ananyrýar. Yürekleri ýol salýan şygyrlaryň bitirmeli borjam şundan ibaratdyr. Dawaral çäräniň dowamyna mehriban arkadamyzyň täze jan watanym Türkmenistan atly goşgusyna döredilen aýdymyň ýaňlanmagy buňky çäräniň ähmetini, many mazmunyny artdyryp, şatlyk şowkuna wetsenni. Bu aýdymy dawaratnyjylar uly buýsanç hemde hazy bilen ýerine ýetirdiler. Aslı mekan Ehli ceti senin özün can vatanım Türkmenistan Keremlidir yine toprak keramettir mavi asman Edermen roğulgıydın can vatanım Türkmenistan Can vatanım Türkmenistan Öňe dine öňe bizim beyik şygarymyz Harahatçılık yolunu ürsemdir gül diyarımız Ananışmak şuğlatıdır ol bizim yürek nurumuz Soğulmadır bahar yazın can vatanım Türkmenistan Can vatanım Türkmenistan Bagtyarlyk hakykaty elem jahana aýanlar Teneker kimmelkim bolup howatynyp ýaýraýanlar Yer ýüzüne hoş owadyň jan watanym Türkmenistan Jan watanym Türkmenistan Mukamıdır tılgatların gönüllüğü Onun juda inçeliği gözleri görünmezliği Döwürlerin, eýämlerin ol mukaddes gözelliği Ebedidir aýdym tadyň jan watanym Türkmenistan Jan watanym Türkmenistan Döwürlerin, eýämlerin ol mukaddes gözelliği Ebedidir
ebedidir aydım tadım can vatanım Türkmenistan can vatanım Türkmenistan Döwürlerin eýämlerin ol mukaddes gözelliği ebedidir aydım tadım can vatanım Türkmenistan can vatanım Türkmenistan can vatanım Türkmenistan Maslahatın ahyrına oňadnyjlar, hormatly prezidentimide ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzda halkara hawa menderleriniň gurulmagy raýat aviasiýasyna ýolagçy we ýükdaşamalary ýokary derejede amal aşyrmagy mümkinçilik bermek bilen çeklenmän eýsem goňşy ýurtlary bilen aqsady hyzmatdaşlyk geňeltmäge de ýardam berdi. Munyň özi döwlet başlygymyzyň aty watanymyzda iklimyň eri ulag logistika merkezi Aziýany we Ýewropany baglanşdyrýan esasy halky hökmüni ornuny putulandyrmak goýunça toplumlaryň strategiýasynyň eýdigderli durmuşa geçirilmeginiň aýdyň suwtnamasydyr. Howa gatanlar boýunça hyzmatlaryny tutuş toplumyny hödürleýän döwrüp howa menderleriniň döredilmegi, uçurlaryň ähli görnüşlerini kabul etmäge ukyply uçuş gonyşdyrlyklarynyň gurulmagy, hormat prezidentiň howa ulagynyň ösendizimlerini döretmek, ony iň döwrüp enjamly we çeýnikalar bilen enjamlaşdyrmak boýunça umumy strategiýasynyň bir bölegidir. Dünyada COVID-19 pandemiyasy derali emelegiren çylşyrma ýagdaýa garamadan daşary ýurt avia kompaniýalarynyň uçurlary Türkmenistanyň ähli halkara howa menderlerini çeýniki gonyşlary amala aşyrýarlar. Hemem ulara halkara kadrlaryna hyzmatlar ýol goýulýar. Şununla birlikde Täjikistanyň avia kompaniýalarynyň kerkin howa menderlerini çeýniki gonyşy amala aşyrmagy hemem ýerüstü hyzmaty almagy mümkinçilikleriniň bardygyny bellemek gerek. Halkyň arkadary zamanasy şygar bilen geçýän 2020-nji ýylyň ilkinji aýyna kerkin halkara howa menderleriniň Täjikistan Respublikasynyň avia kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy bellerlikdir. Bu ýurt bilen garaşly Türkmenistan watanymyzda edip bolany dostlukly we ykdysady gatnaşyklary baglanşdyrýar. Kerkin halkara howa menderlerine ýutaýa kodunyň berilenigi bardaky ICAO-nyň resmi namatyny hemem Müncheniň halkara howa menderleri tarapyndan halkara ürünlerine laýyk gurulanyň bardaky laýyklyk guwanamasynyň berilenigini bellemek gerek. Merim Urşiyari döwrüp uly kommunikasiýa ulgamynyň kemaratylmagy ýurdumyzyň ykdysady strategiýasynyň ileri tutulýan urlarynyň biridir. Ýurdumyzda çäk taýdan amatly, ýagny Merkezi Aziýanyň üstünden geçen Sewit hemde Sewitara ýolun çatragyna ýerleşmek bilen ýurt uly üstaşyr mümkinçiligine eýdir. Hemem bu mümkinçiligi durmuşa geçirýär. Aşgabatyň Türkmen başyň Maryň Daşowdyň Türkmenawadyň hemem kerkin halkara howa menderleriniň ykdysady noktalardan hemem çäk taýdan amatly ýerleşmegi, şeýerde ulagy toplumlaryň çeýniki taýdan enjamlaşdyrylmagy, daşary ýurt avia kompaniýalarynyň uçurlaryny çeýniki gonyşlary amala aşyrmagy, hemem ýokary derejede ýürüsli hyzmatyny bermäge mümkinçilik döredýär. Türkmenistan Birleşen Milletler Uramasının raýat aviasiýasy bilen baglanşykly ähli ulamlarda halkara hyzmatdaşlygy utgaşdyryş hökmüne çykşy diýen ýürütüleşdirilen daratynyň halkara raýat aviasiýasy uramasının dowr hukukly agdasyry. Bu ýeri urama halkara gatnawlarynyň hukuksyzlygy, ygtybarlygy hemem netijeli üçin zerur bolan halkara kadrlar kesgitleýär. Hut ICAO bilen hyzmatdaşy köp awata Türkmenistanyň milli raýat aviasiýasyna halkara avia daşamalary ulamyny üstünlikli goşuşmaga ýardam berýär. Bu görülýän şäherler hemem meýilleşdirilýän täze avia gatnawlary diňe bir howa arkaly ýolagçy we ýük daşamalary üsýän islew kanatlanmak bilen çäklenmän. Eýsem milli liderlerimiň amala aşyrýan açyk gapylary we giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny üstünlikli amala aşyrmagy, sowda ykdysady ansan peruatnaşyklary, syýahatçylygy işleňleşdirmäge gönükdirlendir. Hemem ýurdumyzyň maýa goýum tasamalaryna gatnaşmagy, gyzyklymy berýän iş ýolary üçin giň mümkinçilikler açýar.
Şununla bağlıqda yurdumdan ulu saşır kuwwatyny ösürmek maksady bilen amala aşyrylan tasamalary, ulugymyň mümkinçiliklerini dogry peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşigini aýakdaş etmek üçin howa uluglar hyzmatlarynyň hilini we geçejil ukybyny hasam ýokurlanmak, bu puwdaga dogry bap telefamatlary giňden ornaşyrma urnaky, möhüm güdi plany amala aşyrma babatda wajyp bolup durýar. Şunu häzirki ýoly goýulýan howa gatnagy möhüm ähmiýetli orna eýeder. Nurana şahatlıklı ve hemeler tarafından söyleyen täzil bayramçılığın davaralary yurdumyzyň ähli ýerini gurşabalya, halkyň arka dağlı zamanasy ýyly mililizmyň başdanlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň maksatlaryna tarap önümli öňe barýan yurdumyz üçin aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Täzil bayramynyň dawaralary paýtagtymyzda hemem vilayetlerde giň girme eýe bolýa. Bayramçylyk dawaralar dörli çäreleri bilen utgaşýa. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bayramçylyk dawaralaryny ýokary derejede geçirmek boýunça hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirilýär. Dawaralardaky şahatlyk täzile başlanan aýdymlaryň ýerine ýetirilşi watan söýje ýaş neslin kemale gelýänini suwd edýär. Dawaralara gatnaşyjylyň şahatlygy begenji gülleýän watanymyza hormatly prezidentimize ulan söýgüýüniň alamatydyr. Täzil raýatlarymyz üçin iň arzuly bayramlaryň biridir. Täzil bayramyna başlanan dawaralar hemmeleri şadlyk bilen gurşabalýar. Ol paýtagtymyzyň vilayetlerimizin dürli günjeginde meden ojoklarda, seýligeklerde bedemen arçylaryň ýanyna geçirilýän bayramçylyk çärelerine aýdyň doýulýar. Dawarala çykyşlary ýanglanan aýdymlar, ýerine ýetirilýän tanslar täzil bayramçylygyň öz boşly bedegine urulýar. Hormatly prezidentimiziň beýik işleri, watanymyzyň güllep ösmegine, Türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen düýpli özgörtmeleri täzile başlanan dawaralaryň içinden erşargaç bolup geçýär. Ýokary ruhlanetlige betlenýän dawaral çäreler raýatlarymyzyň bagtyarlygynyň aýdyň nyşanydyr. Täzil bayramynyň ruhlanetlige betlenýän dawaralary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen belen sepgitleň öz boşly beýanyna urulýar. Dawaraly çärelere bedeg berýän ajaýyp owudunlyk biziň her bir günümize mahsusdyr. Ol berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünliklere beslenmegi bilen berk baglanşyklydyr. Bu ara baglanşyk bayramçylyk münasibetli geçirilýän aýdym sadly çärelerde aýdyň ýüze çykýar. Aýdym sadly dawaralar watanymyzyň ähli babatda ösüşlere tarap önemli barýanynyň hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleriň rowaşlyklara beslenýäniň aýdyň alamaty bolup buýsanç duýgusyny döredýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu güni 4-nji ýanwarda saat 20-den 5-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlaryny berýän habar bilen tanış bolun. Balqan vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ýaş şagry ömrü bolmagy mümkin. Demiradyň tardan teýlesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeni mayl, gündüzine 7-10 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup az kem ýaş şagry ömrü bolmagy mümkin. Demiradyň tardan teýlesi günde 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeni mayl, gündüzine 3-8 gradus mayl bolar. Mara vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ömrü bolmagy mümkin. Demiradyň tardan teýlesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 0-5 gradus, gündüzine 8-13 gradus mayl bolar. Lewap vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ömrü bolmagy mümkin. Gündüz ordan teýlesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeni mayl, gündüzine 7-10 gradus mayl bolar. Daşwy vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup az kem gaýry gatşykly ýağış ýagar. Gündüz ordan teýlesi günde 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeni mayl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkap bilen bulutly howawul az kimýän şäher ömürü bolmagy mümkin. Demiralyk notardan tele sekunda 7-9 metr etýän şymal öser howa gejesine 0-2 gradus gündüzine 6-8 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 5-ine magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, gış pasyna howanyň derejesiniň peselýäniňi nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 3 götürüm artmagy bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biljek oňysy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenik pasynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ekli babatlarda ötüşlere beslenýär. Ekli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.